Türkmenistanda ikrar edilen daşary ýurtly ýokary okuw jaýlarynyň sanawy barada käbir düşündiriş çäreleri geçirilýär. Adatlyk radiosynyň habarçylarynyň sözlerine görä 1-nji ýylda Daşowdyň vilayet bilim müdirliginde sanawlary we daşary ýurtlarda okuyan studentlere pul geçirmek temasynyň maslahat geçirilipdir. Bu ýygnaga käbir yerli mugallimler çağırlypdyr. Daşowdy vilayetiniň bilim müdirliginiň konferensiýa zalynda 1-nji ýylda mugallimler bilen duşuk geçirildi. Bu barada resmi bildiriş bolmady. Duşuň gatnaşyjylaryny saýlap telefon arkaly çağırdylar. Duşuň temasy ikrar edilen we türkmenistanlylaryň okumagyna ruhsat berilen ýokary okuw jaýlaryna we studentleriň okumagy hem ýaşamagy üçin pul uradylmagyna bagyşlandy diýip habarçymyz aýtdy. Türkmenistanyň bilim ministrliginiň ýurtda mundan beýlek ikrar ediljek daşary ýurtlaryň ýokary okuw jaýlarynyň sanawyny düzenligi aprel aýynyň ortalarynda ma'lum boldy. Şol sanawa türkmenistanlylaryň arasynda meşhur daşary ýurtly ýokary okuw jaýlarynyň ençemeti girmedi we bu ýurdun daşynda bilim alýan ýaşlaryň ençemetiniň ykbalyny sonra gastyna goýdy. Okuwa girmäge ruhsat berilen ýokary okuw jaýlarynyň sanawy eglan edileli bäri enatalar vilayet bilim müdirliginiň daşyna geçip ýagdaýy anyklaşdyrmaga synançdylar. Emma şu çakaçyny belli bir jogap alyp bilmediler diýip Adatlyň yerli habarçy taýdýar. Onuň sözlerine görä 1-nji ýylda geçirilen ýygnakda köpçüligi gyzyklandyrýan soraklaryň diňe käbirine degişli maglumat berildi. Sanawa girmedik medisina we tekniki ýokary okuw jaýlarynyň kanunlaşdyryljakdygy, emma olarda okumak we ýaşamak üçin puluň çalyşmagyna ruhsat berilmejegi barada aýdyldy. Sanawa girmedik ýokary okuw jaýlarynda okumak üçin konvertasiýanyň edilmejegi barada kynlyk bilen bolsa da aýdyldy diýip habarçymyz 1-nji ýylda Daşowdyň bilim ministrliginde geçirilen maslahat barada beren habarynda aýtdy. Türkmenistanyň daşynda bilim alýanlar üçin resmi taýdan göz öňünde tutulan valyuta konvertasiýasynyň el ýeterliligi şu günler Türkmenistanda köpçüligi gyzyklandyrýan meseleleriň biri bolup durýar. Sebäp daşary ýurt pullarynyň Garabadardaky narhy resmi kursdan çak bilen 5 esse ýokary bolup gitdigi çartýar. Üstesine Türkmenistanyň häkimetlerining raýatlaryň daşary ýurtlaryň ýokary okuw jaýlaryndaky okuwny ikrar etmegi ýaşlaryň ýurdun daşyna çykmak mümkinçiligine hem täsir ýetirýär. Adatlyk radiosynyň habarçysynyň sözlerine görä bu mesele bilen baglykda Daşowdyň migrasiýa resmileri student gyýlaryň ýurdun daşyna çykmagyna päsgelçiligin bolmajagyny, emma ýigitleriň dokumentleriniň kadaly bolan ýagdaýynda ýurtdan çykmaga ruhsat beriljakdygyny aýdypdyrlar. Bu bolsa migrasiýa gullugynyň wekiliniň ýagdaýy açyk aýdyn edip bilmänligini görkezýär diýip habarçymyz belledi. Onuň sözlerine görä şu günler okuwa girýänleriň ençemeti hususan da Belarusyň we Orsiýatyň dürli ýokary okuw jaýlaryndan çakylyk alypdyrlar, emma ýaşlaryň enatalary näme çekdiklerini bilmän hinidem ketkitdi bir ýagdaýda galýarlar. Adatlyk radioda Daşowda geçirilen ýygnak we daşary ýurtly ýokary okuw jaýlarynyň ikrar edilmegine degişli täze düzgünler barada berilen soňky maglumatlar boýunça yerli bilim we migrasiýa resmiýetlerinden kommentariýa alyp bilmediğim Türkmenistanly ýaşlaryň onlar çömeňi ýurdun daşynda ýokary bilim alýar. Olaryň köpçülik bolup barýan esasy ýurtlaryň arasynda Türkiýany, Orsiýady, Belarusiýa, Ukrainany, Täjikistany we Gazakstany agdamak mümkin.